Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, yakınlıkta men ilme bir tahkik gelip yetti. Muhterem ahullaň biri, ussatlaň biri Jergilan ýurtdan äkiziň hakynda bir tahkik edipdir. We şo tahkiginde eda iddia edipdir ki ol bir äkizi ki şerigat boýunça oňa haram diýip aýdylýar. Ol haýsy äkiz? Şol äkizi ki el bilen çekilýär diýipdir. Emma bu günki gün bu kamera ýa dürbin bilen çekilýän äkizler ki şol tagtyrlaňkyny, ahullaňkyny, şeýhleňkini, pirleňkini çekdirip-de şu suratda gysyryp goýýarlar. Bu äkiz o haram äkiz däl, belki haram äkiz haýsy haram äkiz? Şol äkizi ki el bilen çekilýär diýip iddia edipdir. Ahun aga şu tahkygy ýazypdyr, maňa iberipdir we özi isläpdir ki Jenaby Hafyz Ýolma maňa meň adymy tutmanjak maňa jogap bersin diýipdir. Elbetde musulman doganlarym, siz bilýärsiňiz ki, umumy suratda men ulamalaryň, ahunlaryň, ussatlaryň adyny tutmana hiç bir höwäsim ýok. Belki men mejbur bolmasam, öňçe özleri at tutmasa men at tutamak. We belki at tutmanyny gürrüň berip tabarakym süňke ýetirmesele, mejbur bolmasam men umumy suratda at tutamak. We belki her wagtda at tutsam, siz bilýärsiňiz ki, men olaryň atlaryny şol hulasa, tagsyr, ussat, şunýalak bir muaddebany ehtiram bilen men şolary ýüzlenip tabarakym meseleleri Henefi mezhebe görä açyklap bermekligim. Indiki kitabda musulman doganymyň özi-de tagaza edipdir, jogap bersin maňa diýipdir. Ikilenji meň adymy-da tutmasyn diýipdir. Hop, bolar musulman dogan, muň bir müşkili ýok. Emma baraýly musulman doganymyň iddiasyna. Musulman dogan iddia edip dur ki, ol bir äkli ki el bilen çekilýär haram. Emma bu günki gün tagtyrlaryň äkillerini dürbin bilen, kamera bilen çekip-de suratny öýde goýulýar, bu äkde haram äkil diýip aýdylmaýar. Musulman dogan dykgat ediň öze. Awal başyndan öze şu gürrüň özüni 60 ýaşandan, 70 ýaşandan siz baryp sorasaňyz, bitin gadymdan gelýän türkmen sähräniň sürgünine hemişe şu äkil haram diýilip ýerşidi. Şu şo zamanda-da şu äkil şul äkildi. Indi gadymdan-da biz şu kakamyň äkilini gördük, dädemiň äkilini gördük. Şoňa meňzeş daş-töwerekdäki ulakan ýaşularyň äkillerini gördük. Ýa hatda şolaryň oglanlyklarynyň äkillerini gördük. Şolaryň hiç haýsy el bilen çekilen äkil däldi. Belki şol dürbin bilen, kamera bilen çekilen äkildir. We şu 60, 70, 80 ýyl mundan owal hemişe şuň hakynda hokum şudy ki äkil haram, Her bir öýde şu äkizle bolsa, el bilen çekilen äkizle diýen gürrüň ýokdy. Şu äkizle bolsa, şol öýe perişde rahmet girmeýär, ol öýe şol soňra jylla girýär, ol öýde namaz okamak dogry däl diýip, şu döwrüsinde awwalama şuň hakynda hokum berilip beren zatçydy. Oňa şu taýdan şu ahun aga musulman doganymyň gelip şuň üstünde gürrüň etmekligi, Kibarahym ol äkidi ki el bilen çekilýär haram, bu äkidi haram däl diýip iddia etmekligi, bu gadym Türkmenistana gelýän türgüne musulman dogan ýüze-ýüz ters zat. Çünki siz Eger biraz tahkyk etseňiz bar Fezaý Mejazydan-da gözläbilýärsiňiz. Ekkasyň Eýrana gelenliginiň özüne 200 ýyllap bolugly. We biz ömür taýa dünýä gelip kakamyz babamyz diýen ýalak hemişe şu ekizleri görüp ýas. Şu wagta çenli men bir musulman doganymyň öýünde gadymda ýalňyşlyk edilip bir ekiz çekdirilipdir-de, şoň hiç haýsy el bilen çekilmäpdir. Belki şu dürbin bilen bar şol çekilen ekizler. Men hoşa daýy musulman doganymyň muň hakynda aýtýan gürrüňi Bir dogry gürrüň däl. Awwalda muň hakynda hiç yhtilaf ýokdy. Belki soňdan şu musulman doganlarymyzyňky öz ahullarynyň, öz pirleriniň, öz şeýhleriniň äklinden gelip öýe ýabşyrdylar, öýlerine saldylar, şo tükenlerini saldylar, maşynlaryny saldylar. Şu gürrüňi etme, edda etmän durdular. Şu gürrüňi orta oklaman durdular ki, ol haram äkiz diýýärler, ol äkiz. Bu biziň çekdirýänimiz, bu biziň goýýanymyz, biziň maşynda goýdurýanymyz bi haram däl diýip edda etmän durdular. Şoň üsti bilen-de 87-nji ýylda Şu gürrüň düşdi ara. Awal yhtilaf ýokdy-da. Gürrüň düşdi ara. Musulman doganlar iddia etmän durdular. 87-nji ýylda şu Jergelanyň özünde Baglyk diýen obaň Howze-i Ilmiýe El-Azharynda ol ýaňky Ahun Marahim Ýezdani, ýaňky ady okyp bilen ogdurlar. Abdulgafur Ahun Ýezdani, Nurahmet Ahun Ýezdani tagtyrlarynyň Marahim namaýyn ýaňky mizban bolmaklygy bilen gadym meň bilşimden şol Maksud Ahun rahmetullahi aleyhiň şägirtlerinden Şolaň mizban bolmaklygy bilen şo taýda 87-nji ýylda ýene 13 üç ýyl mundan owal şo taýda oturyşyldy, şuň üstünde gürrüň boldy. Sorag, küllen äkliň üstüne bir soragda näme boldy? Ine bir sorag şi, farsyny okyp bereýin. Serahadan fetwa berdiler, şeýle bir zadyň dogry däldigini. Nämäň dogry däldigini? Şu iki däne äkidiki biri el bilen çekilsin, ýa kamera ýa dürbin bilen çekilsin, şuň arasynda hiç bir parh ýok diýip, näme etdiler? Fetwa berdiler. Dykgat ediň. Sorag şu bolupdyr. Aýa miýany gireften aks ba durbin akkasy we keşidenen ba dest ahkamy teswir muttabit mikerdet ýa haýr. El bilen çekilsin, ýa durbin ýa kamera bilen çekilsin, şuňa höküm parh etýämi etmeýämi? Muhtelif ştada ulamalaryň kowllaryny getirip, mesele muhtelifi, dogry diýenler-de bar, egri diýenler-de bar. Ýöne Hanefi mezhebiň. Kowly rajih ez akwaly ulemaýy ahnaf diýipdir. Hanefi mezhebiň muhakkyk ulemalarynyň, güýçli ulemalaryň beren fetwasy näme? Aks gireften ba'alti mutelakki emruze we ýa ba dest gidişe fark nedar, fark etmeýär diýipdir. Eliň bilen çekme bolsun, ýa dürbin bilen çekilen bolsun, ikisiniň arasynda hiç bir fark ýok diýip musulman dogan suratynda şuň haramlygynyň hakynda baraka näme etdirler? Şo taýda fetwa beripdirler. Olam şo taýda muhterem ussat we siz musulman doganlarym bolsa gadymdan gelýän sürgünle bar. Hanefi mezhep boýunça şoňa hiç yhtilaf ýokdy. Bärden yhtilaf ki bil etdile, ondan soň da näme boldy? Geldiler, Mejlis Fıkhi Türkmensahrada şo oturyşyldy, aýdyşyldy, diýşildi. Elhamdülillahi wal minne şo taýda şu iki däne ekiniň arasynda hiç bir parh ýok hakynda näme etdiler? Fetwa berdiler musulman dogan. Olam şu taýdan şu sürgün bola-bola gelip bu zadyň üstüne gürrüň etmek musulman dogan, munymyz bir, olakam bir ýalňyş ýaly. Allah hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.